Altından aralyk 3 fut. Şoğsuzluğun giň ýaýran sebäpleriniň biri wagtlaryň ýeňilişden soň göreşiň bet edilmegidir. Her bir adam ýerewç edilşeýle ýalňyşlygy goýberýändir. Darwiniň agasy, ýagny kakasynyň dogany hemme kişiniň altyn gözlegini okdurulan wagty bu kesel bilen dertlendi. Ol altyn tapmak hemde baýama üçin gün batary urady. Ol adamlaryň ýerden gazyp alynan altyn bilen deňäninde pikirin kömegi bilen has köp altyn gazananlyklar hakynda hiç açan eşitmänni. Ol ýüregini bire baglap, kerki hem pil bilen işe ýerişdi. Bir näçe hepde dähmet çeken soň altyn akymynyň üstünden bardy. Altyny ýokary ýeriň ýüzüne çykarmak üçin ýüreti enjamlar erekdi. Ol gazan köwüni basyşdyrdy da öýüne, Maryland ştatyna, Williamsburga dolandy. Özüniň şo işi barada garnaşlaryna we goňşularynyň bir näçesine gürrüň berdi. Olar toplanşyp gerekli enjamlar hemde ýol üçin pul ýygnatdyrlar. Soňra olar Darby bilen bilelikde altyn akymy dolanyp barpdyrlar. Magdanyň ilkinji wagony gazalyp alynyp, gaýtadan eredilmek üçin uğradylypdyr. Gazalyň çykmagy bu ýeriň Koloradoda iň bir baý känläriniň biridigini suwd edipdir. Ýene-de bir näçe wagon alynsa, beriden çykyp boljak. Soňra bolsa girde jel başlar. Ýene-de birok işler dowam edipdir. Darwiniň hemde agasynyň umytlary gökde pelpelläpdir. Ýöne şu ýerde bir bolmaz saat bolýar. Altyn akym ýitirim bolupdyr. Olar näçe gazsalaram altyny humy duşmandyrlar. Olar güýçlerini gaýgyrman burulapdyrlar. Altyn akymyny tapjak bolup jan edipdirler. Emma paşmanlar. Ahyrdan olar bet etmeli netije gelip, gazu enjamlaryny bir näçe $100 satypdyrlar-da, otluda öýlerini dolanypdyrlar. Enjamlar satyn alan kişi dağlyk ýerler boýunça injener çagyryp, özleşdirilýän ýerde hasaplamalary geçirmegi haýyş edipdir. Enjamlar satyn alan kişi dağlyk ýerler boýunça injener çagyryp, özleşdirilýän ýerde hasaplary geçirmegi haýyş edipdir. Injener bu ýeriň öňkü ýerleri ýalan akymlar barada hiç de bilmänlikler sebäpli şoğsuzlygy uçratdyrlar diýip çaklapdyr. Onuň hasaplamalary Darwileriň birok işlerini bet eden ýerlerinden 3 fut aralykda akymyň gaýtadan tapyljaklygyny görkezipdir. Ol şeýle de bolupdyr. Enjamlary satyn alan kişi bu ýerden millionlarca dollar gazandyr. Sebäbi ol ruhdan düşüp, işi bütünle bet etmekden hünärmen bilen maslahatlaşmagyň gerekdigine düşünýän eken.